Toyly, Nuri gepleşikde hoş gördük. Saýawanyň ýerinde diýip soraýarlar. Saýawanym. Ne de Türkmençe aýtlan. Zontyň ýerinde diýip. Şey diýdi. Nohurlygy näde? Hey narman yörek bu. Şeýlemi? O Turanyň nohurlygy näme ol? Ya örnükü. Toýleşke. Awa. Magdumly Pragynyň edebi lakamy näme? Ay dogry maýdaň bilemok. Gün ulgamynda da Türkmen ýa-ni ýyldız bar. Nästan ýyldız bar. Men pikirimçe şo mergena nol de. Hiç ýyly Yıldız yok. Dünya kimin dolup taşır, tükenmesi dağa düştüm. Belen dağlar aşır, mündürlü fil bağa düştüm. Belen dağlar aşır, mündürlü fil bağa düştüm. 550'ni käbirtem näçe bolýar? Ýeňil onu. Ýeňil şo ýeňil soralar. Oýdymamy. 550'ni käbir. 550'ni käbirtem. Şuma köynema bilen täzemaladyň. Mezan mana sorama. Bağışlan diňe pulla bolýar. O plana könemana. Avtowlog ýaryjy garanky köçeden syratyny öçürüp dönürüp gelýär. Ony beýlek sürüjüler görürmi ýa görmezmi? Görür. Görür. Näme üçin? Ölçüp sönür. Geledi. Yeredin yarım gelye, yüreğimi dilye, bakşit canım alya, aşka vadım bağını, aşka vadım bağını. Arada tesirlere gidip okuyanmı? TikTok'ta koyan atlam. Näme edýärler? Ay ýerlat ýa. Näme edýärler? Olar Instagram o. Instagram var ýa. Diňe Sonundan gorkadar nemmeler. Şeýlemi? Awa. Film teatrda da işletdiler be. O ne değil o. Haýsy teatrda? Türkmen başadynaky baş drama teatry. Näme bolup işledin? Dejurny elektrik bolup işledi. Novotçy elektrik. Hala ormanda başasında toýuş gararında dok burup tura. Barışda näme? Enami. Enami. Ena toýuşga enami diýen ingliz sözüni enami diýip okuýar. Enami. Enami diýmek näme? Ay eminim diýip bagşyna tanýan olar bilen. Üçüncü söz oku. Not. Not diýmek näme? Ey bol harp belli. Yok, o note değil. Not. Hemmekime sağlyk, gowluk, bagt islemeli. Hemişe.